Anha bugüň welaýatymyzyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrawynyň görüldi geňeşligine fevral aýynyň 15-i şu maşgal üçin Galybertede maşgalanyň ýakyn howsarlary üçin bir taryhy sene bolup bellener sebäbi bugün Gurban Nurdy agamyzyň altyn gelenejegimiziň mehriban perdende Akjamal gyzy özüniň bagyt toýuny iň ýüregi ýakyn mehribanlaryň gurşawyny toýlap otyrlar. أنا جاي أقول لك ارجع اسمع علشان أنا صبر يا ليه كل مرة تخرب قرب على إيه أنت مسخرني ليه خد مني روحي يا مريك قدلي سايبني بعلى بالي يلا خبك هنا أما قد لي دني ما جتني دي ورني لا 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 bir hallere gerek yok. Of, gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. تمتمجب ومكتوبك في الصور عجب يا عيني تمتمجب يا عيني تمتمجب ومكتوبك في الصور عجب يا عيني